Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştakları. Hormatly tomoshaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanynda. Murat Boz Türkmenistanda konsert berer. Arsen Şahons, Murat Boz, Gülşen Bayraktar we beýleki aýdymçylar Aşgabatda konsert bererler. Öýler üçin ýokary tezlikli açdyğı internet hyzmaty. Vinicius ýylyň iň gowy futbolçysy. 2024-nji ýylyň 25-nji dekabrynda Türkiýanyň meşhur aýdymçysy Murat Boz Aşgabatyň gyşgy oýunlar sport toplumyna konsert maksatnamasy bilen çykýar. Bu barada Halkara Habarlar Merkezi habar berýär. Özüniň durly aýdymlary bilen hem Türkiýede hem de dünýäniň ençeme ýurtlaryna uly meşhurlukdan peýdalanýan Murat Boz täze ýylyň öň sirasynda paýtagtymyz Aşgabatyň ýaşaýjylary hem de onuň mehmanlary üçin uly şowkunly konsert bilen çykýar. Biletleriň Aşgabatyň gyşgy oýunlar sport toplumynyň kassalaryna satyljakdygy ma'lum edildi. Mundan ozal Murat Boz 2013-nji ýylda Türkmenistanda konsert maksatnamasy bilen çykyş edipdi. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda 23-28 dekabr aralygynda daşar ýurt aýdymçylaryň gatnaşmagyna uly şowkunly konsert maksatnamalary gurulur. Konsert maksatnamalary Aşgabatyň gyşgy sport toplumyna geçiriler. Täze ýylyň öň sirasynda Iranyň, Russiýanyň, Özbegistanyň, Türkiýanyň hem de Tunisiň meşhur aýdymçylary konsert bilen çykyş ederler. 23 dekabrda täze ýyl konsert akşamlary Iranyň aýdymçy Emin Rassiýanyň konserti bilen badal galar. 24 dekabrda özbek aýdymçy Osman Nowrozow, 25 dekabrda bolsa belli türk aýdymçysy Murat Boz çykyş eder. 26 dekabrda paýtagtymyz Aşgabatyň ýaşaýjylary we onuň mehmanlary üçin Tunisli aýdymçy Amany Svisiň konserti gözegine tutulýar. 27 dekabrda bolsa Arsen Şahonsyň konserti meýilleşdirilýär. Aşgabatda täze ýyl münasibetli geçirilýän konsert maksatnamalary türk aýdymçy Gülşen Bayraktaryň 28 dekabrda geçiriljek konserti bilen tamamlanar. Konsertler saat 18:00-da başlaýar we biletler bolsa Aşgabatyň gyşgy sport toplumynyň kassalarına satılýar. Aşgabat şäher telefon ulgamy öýlere berilýän ýokary tezlikli internet hyzmatyny gödürleýär. Bu barada Aşgabat şäher telefon ulgamy habar berýär. Öý üçin internet hyzmaty has ýokary tezlikler we has amatly bahalar bilen hemmeleri el ýeterli. 2 megabit s internet bilen ulgamda gal. 4 megabit s internet bilen video mazmunlaryň lezzetini gör. 6 megabit s internet bilen bolsa tezligi tejribe edin. Ozal öýlere berilýän internet hyzmaty 4 megabit s bolsa ine täze tarifken girdirli. 6 megabit s internet tezliginden peýda mümkün. Narxlar 1 megabit s 150 manat, 2 megabit s 180 manat, 4 megabit s 230 manat, 6 megabit s 280 manat. İspaniýanyň Real Madrid toparynyň Brazil hüjümçisi Vinicius Junior Halkara Futbol Federasiýasy tarapyndan 2024-nji ýylyň en gowy futbolçysy diýen ady eýe boldy. FIFA tarapyndan ýylyň jemlerine bagşlanan bayrak gowşuruşda barasy Kataryň paýtagty Doha şäherine geçirildi. Ýylyň en gowy futbolçysy bayragyny almak üçin Vinicius bilen bir hatarda Daniel Carvajal, Federico Valverde, Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Erling Haaland, Rodri, Lamine Yamal ýaly futbolçylar beýleşdi. Ma'lum bolýan oktyabr aýynda Vinicius altın pökkü bayragyny almak uğrundaky beýleşikde 2-nji orny eläpdi. Brazil hüjümçi 2023-2024-nji ýylyň mövsümi Ispaniýanyň Real Madrid topary bilen üstünlükli jemledi. Ispan topary Ispaniýanyň çempionu boldy. Çempionlar Ligasynyň hem-de UEFA-nyň Super Kubogyny gazandy. FIFA tarapyndan bu bayrak 2016-njy ýyldan beri gowşurulýar. Vinicius bu bayraga ilkinji gezek münasip boldy. Mundan ozal bu bayraga 2 gezek Cristiano Ronaldo, Luka Modric, Robert Lewandowski we 3 gezek Lionel Messi nasip bolupdy. FIFA boýunça bayraga nasip bolanlar. Şeýlekim Katarda geçirilen dawarada zenanlaryň arasynda iň gowy futbolçy bayragyny Barcelona toparynyň futbolçysy Aitana Bonmati nasip boldy. 2024-nji ýylyň iň gowy tälimçisi Carlo Ancelotti boldy. Ol Real topary bilen geçen mövsümde uly üstünlükler gazandy. Iň gowudan gol üçin berilýän Ferenc Puskos bayragyny bolsa Manchester United toparynyň Argentin futbolçysy Alejandro Garnacho nasip boldy. Iň gowy derwezeçi bayragy ýene-de Argentin derwezeçi Emiliano Martinez'e berildi. Fair Play bayragy Braziliýanyň internasional toparynyň ýarym gowrukçysy Thiago Maia gowşuruldy. Ine mehriban müştaklar, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanynda. Size ýetirmek isleýän habarlaryňyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.